Ol günler şeýle bir sowukdy Sowuk duýgularyňdan ýüregim doňupdy Tanadyňmy meni ýa unutdyrdymy ýanwar Ýadyňdamy diýipdiň sensiz ýüregim ýanýar Eden günäleriň ol seni ýaşlykdan garradar Ýatlamalar ol seni yzyňa garadar Eýýäm üç ýanwar geçdi aradan Senden has gowusyny sowgat etdi ýaradan Bitdämi ýaralam tapdyň wagt yza sarajak Asyllymy sen ýa bu gün kim bilen keýpiň sazlajak Bozuk diýdiler bilemok anyk dogrymy ýalňyş Ýöne bilip goý mende bahar sende bolsa arly gyş Ýuwaş nirelerde sen bu eýýäm üçünji Seni Alla bagyşlasyn etme maňa ötünji Ýatlamadyň meni ýazamda seň adyňdan Indem ýatlama öçür belgimi çykar ýadyňdan Aglaýa ýagýa ýagyş aglaýa asman Meň üçin bakmadyk gyz üçin bolaýma sahmal Sen ölümi dirimi bilemok asla Nirelerde sen ýagýa ýagyş aglaýa asman Aglaýa ýagýa ýagyş aglaýa asman Meň üçin bakmadyk gyz üçin bolaýma sahmal Sen ölümi dirimi bilemok asla Nirelerde sen ýagýa ýagyş aglaýa asman Ejiz duýgularym bilen oýnamak hökmanmy Arassa söýgimi sylaman indem sökýäňmi Şo ýalanlar üçin oturyp gözýaş dökýäňmi Taşlady oglanlar hä indi näpese çökýäňmi Gözümde uky ýokdy pikirim erkine goýanokdy A seň bolsa şo mahal gözleriň puldan doýanokdy Günäli bolmaýyn bilemok men beýle anyk Ýöne welin ýeke hakykat seň ugruňda gezdim ýanyk Diýipdim köp gezek dur Ýene-de dur indi bolşuňa seret git dört tarapa açyk ugruň Özüme tanatdym ha seni tanajak bolamda az Eýýäm seň adyň garaňkylyga bolupdyr saz Öň men tarapa bakmadyk indem bakmasyn Hiç haçan hiç gyzyň gözüne gapjyk gapmasyn Meň işim ýok kim aklasa özün aklasyn Ýeke diýjegim sen ýalydan Hudaý saklasyn Aglaýa ýagýa ýagyş aglaýa asman Meň üçin bakmadyk gyz üçin bolaýma sahmal Sen ölümi dirimi bilemok asla Nirelerde sen ýagýa ýagyş aglaýa asman Aglaýa ýagýa ýagyş aglaýa asman Meň üçin bakmadyk gyz üçin bolaýma sahmal Sen ölümi dirimi bilemok asla Nirelerde sen ýagýa ýagyş aglaýa asman.